Qara Badyrda dollar 22 manatdan aşağı düşdi. Dollaryň Qara Badyr bahasy Türkmenabatda 22 manada, 21 manat 80 teňäçeni aşaklady. Manadyň dollar garşysyna sähel hümmetlenmegi bilen käbir haritlaryň bahalaryny hem aşaklamak meýilleri gözýilýär. Ýöne umumlukda haritlaryň gymmatçylygy saklanyp galýar. Hojuluk terişdeleri we azyk önümleri şol bir gymmat bahadan satylýar. Aprelde manat epetli hümmetlenip dollar Qara Badyrda 40 manada çenli gymmatlady. Geçen 6 aýyň dowamyna manadyň hümmeti tas 2 sete korlunup dollar barha aşaklady. Ýöne haritlaryň bahalaryna onçoklu pete gaçyşlyk hasaba alınmady. Günebakar ýagynyň bahasy 70 manatdan 50 manada çen arzanat diýip bir lewapi aşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýöne et şol 80 manatdan saklanýar. Türkmenistanda öndürilen kökeler we şokoladlar hem şol bir gymmat bahadan satylýar diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Azatlygyň habarçysy Tebitde guruluşy haritlarynyň 5 götürüm töweregi arzanlygyny habar berýär. Garaşy Türkmenistanyň taryhyny hümmeti aprelde rekord derece 40 manada yeten dollar iýunyň başlaryna 36 manada çenli aşaklady. Iýunyň ortalaryna 33-32 manada düşdi. Sentýabryň başlaryna dollaryň Qara Badyr narhy 24-22 manada çenli aşaklanan bolsa aýyň ortalaryna ýene 28-30 manada çykdy. Munyň ýa-da Azatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatda dollaryň Qara Badyr bahasynyň 24 manada çenli gaýtadan aşaklanyny habar berdiler. Aradan 2 hepde töwereg wagt geçdi. Habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä dollaryň manat garşysyna hümmetlenmek meýilleri dowam edýär. We ol häzir lewapda 21 manat 80 teňäçeni aşaklady. Ýöne lewap ýaşaýjylary dollaryň narhy üýtgese bahalarda kän bir üýtgeşiklik ýok diýerler. Galbertede habarçymyz tasdiklanmadyk maglumatlary talgylanyp dollaryň Qara Badyr bahasynyň 15-18 manada çenli aşaklamak ähtimallygy. Şol bir wagtda banklarda konvertasiýa mümkinçilikleriniň döredilmek ähtimallygy barada maglumatlaryň bardygyny habar berýär. Ýöne bu maglumatlar tasdiklanmadyk maglumatlar bolup ýyla tarapyndaky gurrunlardan göz başalýar. Ol maglumata men onanyp bilmedim. Bu mışmış ýöne gün taýyn dollar arzanlaýar. 11-nji sentýabrda 1 dollaryň bahasy 23 manat 80 teňe bolan bolsa, bugun ol 22 manada çenli hatda 21 manat 80 teňäçeni aşaklady diýip beýleki bir lewap ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Dollaryň Qara Badyr bahasynyň arzanlaýanlygy baradaky habarlaryň arasyna garaşy Türkmen Nohut News neşri ýurdun demirgazyk daşawy sebitine dollar bilen aýakdaş bahalaryň hem aşaklaýanlygyny, ýöne täze bahalaryň yerli ýaşaýjylary kanagatlandyrmaýanlygyny habar berýär. Neşre görä etiň 1 kilosynyň bahasy daşawda 70-75 manat aralygyna bahalanýar. Olar 1 kilogram et daşawda 90 manat ekeni. Şeýle-de hususy sowdada 1 kilogram şekeriň bahasy 25-27 manatdan 20 manata çenli aşaklady. Neşre görä şekeriň hususy sowdadaky bahasy onuň 17-19 manat bolan döwlet bahasy bilen tas deňleşip barýar. Bahasy üýtgegsiz galan önümleriň hataryna Türkmen Nohut News neşrine görä gazak uny hem bar. 1 kilogram gazak uny daşawda 22-24 manat aralygyna bahalanýar. Käbir haritlar arzanlaýan mahaly 1,5 litrlik süýdüň bahasy 8 manatdan 10 manada gymmatlady. Bahalar 1,5-2 manat töwereklerini adat aýlyk alýan raýatlaryň agla we bölegi üçin el ýetersizligine galýar diýip neşir ýazýar. Türkmen banklary valyutanyň erkin konvertasiýasyna ruhsat bermeýär. Bu ýagdaý bilen baglylykda bahalar valyutanyň Qara Badyr bahasyna laýyklykda kesgitlenilýär. Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň resmi alış-çalış bahasyny 2015-nji ýylyň ýanwaryndan bäri 3,5 manatlygyna saklaýar. Qara Badyrda dollaryň aşaklamagy bilen Azatlygyň habarçysy Türkmenabatda beýleki käbir haritlar bilen bir hatarda çağa arlyklarynyň, pampersleriň, nan nestajenýaly ýaş çağalar üçin ýymy tönümleriniň onu götürüm töweregi arzanlanlygyny, ýöne gymmatçylygyň dowam edýänligini habar berýär. Azatlygyň habarçysy harit dolanşygy, haritlaryň Türkmenabada getirilişi, ýerlenişi we bu prosesiň bahalary ýetirýän täsirini öwrenýär. Onuň maglumatlaryna görä, sowda haritlary bir hususy firma tarapyndan agyr ýük ulaglar arkaly Aşgabatdan Lewaba getirilýär. Haritlar welaýatyň Lomoy bazaryna tawsyrylýar. Welaýatyň çägindäki kiçi dukanlar öz sowda haritlaryny Lomoy bazardan satyn alýarlar. Sowda haritlarynyň welaýatyň çägine getirilmegine we ýerlenmegine jogap berýän hususy firma habarçymyzyň öwrenen maglumatlaryna görä öz hyzmatlarynyň töleglerini dollaryň Qara Badyr bahasyna laýyklykda kesgitleýär. Munun ol iýulyň ahyrlaryna we awgustyň başlaryna kanuny goraýjy edaralar valyutanyň Qara Badyryna ýurt boýunça reýd geçirdi we milliónlarça dollar möçberini pul terişdetini şol sanyna daşyr ýurt valyutasyny ele saldy.